Senni çek owadan. Sennen en gözel. Gyrmyzy ýaňaklaň aly bar ýaly. Nazaryň peýkam diýip çenenni göze. Aşyk gözlerimde ary bar ýaly. Şol peýkam gözlerden kanagat tapdym. Gara gaşlaryňdan tapdym men karar. Seni söýdüm, seniň nädiňi çekdim. Geň. Sen men söýgüýümi etmediň ikrar. Ikrar etmän, ýöne söýenem bolsaň. Aýtmadyň aşyga yürekde baryň. Bu söýgü syr bolup galar gögünne. Onu diňe öz ýanymda agdaryn. Ay ýyllar aýrar kalbyň adaryn. Aýrymasa iň bolmanyna ýeňleder. Garaz ýeňjek borun, dünýäde kyn zat ýogum bolsa öz-özüňi ýeňmeden. Çyn söýgüme inanmadyň sen menim. Söýgä peýdasy ýok dile barlygyň. Ýerde geçde. Mehre zar bolsaň ýatla. Seni söýen bir ýigitiň barlygyn.